Bile bir Abdurauf için geldik. Abdurauf e, devletten hayiş edeceğiz. Abdurauf canı göbersin. Bile bere etiden beri geldik. Su sepişiyorlar. Bile sudan korkamız yok bile. Bile inşaattan korkamız yok. Bile Abdurauf canı gerek bile. Bile besinde şimdi bile hafsıla kalmadı. Bile ba ta ahire çeli ba ta Abdurauf can tapılınca. O Aşraf Gani devletimiz neydi? Abdullah neydi? Ray vermekte çapalak geliyorlar. Bana ray ver, onsayça bana ray ver. Şimdi neydi onlar? Tapılsın şimdi. Abdurauf can kaçından beri aç, aç yeti, susuz yeti. Ne için onu göbereniyor? Ne için azıcık kuşireniyor? Azıcık zahmet etsinler tapılar. Şuna azıcık devletimiz olsa bayağı azıcık kuşetsin, tap versin. Bile Abdurauf can gerek bilere. Ya. Bismillah. Dokuz yaşar agar shuncha nami bo'lsa jur'at yeri bo'lsa kelsinlar nima etsinlar ko'rsin o bebek nima gunasi bor o zincir urmag'i enesini ko'rsangiz otasini ko'rsangiz ağlab yetirlar nima gunasi bor o bebegin hali hali to'qqiz yashar agar shuni jur'at yeri bo'lsa agar g'ayrat yeri bo'lsa otasini enesini kelib beradilar Şu Türkmenler mi? Hal birek del, iki sanakta. Aval öldürdünüzler Cumacanı, son al gittinizler mune. Bir 9 yaşar nakibullah. Name günah edip de. Hala yatir avzada. Bayat tapsın, devlet tapsın, hükümet tapsın. Afganistan'da hiç hükümet yok, hiç devlet yok. Ay fikir bilir, bilir ray verdik. Ay fikir bilir şast ettik. Bilere nalet ki şu ellerimizi bilir şast ettik. Bayat bilerin şu parmaklarımız indi katı bolsa. Näme üçin ki? Biler şu güne ray beren tükme. Sizler avlatlarımızı ogurlan, doğanlarımızı ogurlan, gödeklerimizi ogurlan, çağalarımızı ogurlan diyen tükme. Qaysı güne, qaysı güne amemize biler ray beren tük. Afganistan aram bolsun deyip, Afganistan peşreft etsin deyip. Ama bilmän ekenik, Afganistan peşreft edecek kar ekene, bara beter yere çökecek ekene. Şılımı bilen günahlarımız ray mi? Bayat biler onda bul ellerimizi kat etsek. Bayat biler hiç sizlere ray verecek ka. Hükümetten, devletten, Eşref Gani'den, Doktor Abdullah'dan, Sarcangrar Abdurreşid, Marşal Abdurreşid dostumdan xahişimiz şul. Bayat billerin 9 yaşar bebeklerimizi pes elimizi tap vermekliğiniz gerek. Aya hükümet çılmaya, aya adalet çılmaya bir 9 yaşar bebek alıp gitmek lazım mı? Biller devletten xahiş ediyoruz, hükümetten xahiş ediyoruz, validen xahiş ediyoruz. Bayat bilen 9 yaşar oğlanımızı pes elimize verse, eğer o surette cengi cihan turar. Bebek Şer Mazar Şerif'ten bolýan. Biler bugün e, tezahürat için geldik. Bugün Etir'den beri geldik. E, Abdurrauf için. E, Abdurrauf'u göbersinler. Hiç, ne günah etti biçare. 40 günden beri bir üydoti, yak üydoti Biler gözden ketti nefer takat et bilemiz yok soğa. O biçarenin gözden şunca günah elini dağanlar. O ne günah etti. Koysunlar, göbersinler. Bile biçare ne o o biçare ki o çit ağla atı atasını aytça payam uzatça YouTube'dan zaten uzatça ata berin şun pulunu bersin bes biçare o çit ağla atı. Onu bir görsünler. O biçare iğnesini gözden. O çit silun oturup atı yatı karar ağlar. Onun hiç günahı yok biçare. Göbersin de besin de ketelerin tavuk edeceksin. Bileri kömek etsin. Aval xo o biçare oğluna göbersinler ki o biçare ağla atıyor çetti. Ne mi günah etti. Bana bizler böyle hazırlıklı hale gelsin. Bizlere yapayım. Üstümüze su, su söylüyorlar bizlere. Bizler karşı yaşamak olacağız. Sizler bizim zaten etmeseniz bunları 55 gün oldu. Abdurrahman bizlerle işletiyor. Bizler bu gün eýal doganlarymyz bu ýerde gelip welaýatyň işiginde tazahurat edip, öz şul Abdyraufjan üçin muzaýyrany şuru etdiler. Bizler bu gün döwlet Jemhuri Islami Afganistandan haýyş etýäris. Bul welaýaty mahalli welaýaty Balh bizleň dadymyza ýetişen ýok. Biz Reis Jemhurdan haýyş etýäris ki, şul bizleriň balamyzy, şul çagamyzy bizlere her rakam nirusy barmy, kaýsy keşfi, emniýeti zatlaryny özleri uzadyp, şu ýerden bizleň çagamyzy elimize berse. Ta o wagta çenli garaň bu çaka çenli erkek doganlaryňyz ýaşuly, ýaş kiçi gödekler börä çykypdy. Bugünden indi görseňiz Hemşire eýal doganlarymyzam hemmesi hem öýde oturyp bilmediler. Hiç kimiň ýüregi karar tapmaýar. Muny tabyllaň şu ýaşajyk 9 ýaşar garaň, eger 9 ýaşar juwa bala bolmadyk ýerinde hem bizlere bir ketde bolanda da munça täsirini aknakdy. Amma bu gün bir 9 ýaşar juwanymyz 43 günden bäri tahty isaraty ýa ýogy istismary adam rybalaň elinde karar tapyp dur. Mundan bizler döwlet merkezimizden jidden haýyş etýäs ki, bizlere balamyzy tapyp elimize teslim etsin. Ta eger tapmadyk ýerinde bu hereket madanymyz, amma mutasyfana bizler haýsy huşunat etmiyoruz, musalamatamiz bul hereket madanymyz dowam tapar. There's no other, no other, more than Kuku Wali Sahib.